Ballı halife var da aysam Usat halife onu küçülükten ovamda toya geliydi. Bizim o has uşağı yaptık. Onu urcu edip dinleyedik. Toy oturyansa ukuyumu tısıdı yatman. Süleyman halife ama Kur'an Karaca Ahmet Oğul Muradov halifeler şolarım şu ova toya gelenine bar toylarını taşlap şoğun yürütü toy alman qaraşadılar da Ballı halife. Benim olan arasında ösümson şu burada da qaraşanlıklarını bilýän sebäbi gelir plan aydım haş etjek, ya plan sağ haş etjek. Ballı halife tuğrulma şeyle ussat bolan hem çalıp hem aytmak diýilýän ol. Ussatlaň edilýän zatda. Benim başardığımdan şu aydımlarını dinleyen, ücretip dinleyen, başardığımdan yerine getiren, Ballı halife vardı aytsan zat öğrenken, ussat adam. Ballı halifeň ýolundan aýdýanken, näçe aýtsaň aýdymel oňdan aýdymlar bar. Men pikirimçe estradada şu Recep halifanyň halife tutunum kadiyen sebäbi köp şoň ýolundan aýdan aýdymlary bar. Şoň aýdan aýdymlaryny täzeden özçe işläp ýerine ýetiren aýdymlary bar. Sağ halife ora değil, halife, mene halife aýdan aýdymlaryny täzeden özçe ýol ýasap ýerine ýetiren aýdymlar bar. Olaryň ücret dinleýär. Umuman halife ussat näçe onuň dinläp alsaň näçe dinlediň şazatken pillerim diýen aýdymyny. Umum kän halifeler aýtdy, menim gowar ýadym, kiçilikdenim dinleýärdim şol aýdymyny. Arzu bar sadandan, arzu Hudaý berdi. Hazır deydi şu mektep pillerim Ballı halife aýdan aýdymma diýip mektep pillerim. Şunu bilen möhür şöyle diýen nemi daýaly daýalydy. Öň öz kiçilikden arzu etýän aýdym da. Onu dinledim o Ballı halife gaç ussat bilen aýdyp durdy onu. O saz bilen aýdym bir-birini siňdirip bir ýerine ýetiripdir da onu. Onu bilen dogrusyny aýtsak çekildim onu. Näme doğrusu özümüz şol işläýärli onu arzu bilen. Şeýle ýazdyk. Halkam gowurdy. Aýdymyň özüm gowy. Mektep ýyllarynda sen mejnun etdiň. Näwillere salyp owadoş maksada ýetdiň. Bugün bolsa özüňe hayala gittin,
Yapışma Lidyami kılatmış dillerin senin.